Her kim özüne gerekli özü çıkıp sorar. Adat men çıkayan öýler radyo adamlar öýler ama çıkış etsin doýsun Biz çıkış etmeli, biz çıkış edemiz. Okta biz gerek yok. Gurlu ya şunu. Gurlu. Onyala gadip söp gurlamamatça adamlar her kim özüne gereğine Ay men bilýär. ne istediğimden gurulyan düştüm jyym. Den maňa öwret berdin şak. O da adamlara da sen öwretme. Yok orim dediň Hudaý Adam var. özüne Ben gereğine adamlara bilýär. öwredem yok. Men aydan maýdan sana. Aydanda aklym suwut doldy. Şonu aýdyp otyrum. Başka aýdan da adım yok artık boş. Nimme kişem gurlaýan diýende adyny suwut edip dinleme. gurlaýar. Düşýäňmi jyym? Suwut edýän men suwut edem taň aýdýan. Menem suwut edip gurlaýan düşünýärmi bir zada? Şu an menden näme adarың var diýen? Menden näme adarың? Menem söwýär. Kamnyk. Götüňizde fikirler näme derler diýip näme götüňizde. Ama sen näçe sen öýüňe çekýän onu? Men özüme çekmek için çynakyan adam mı? Yok. Söwme biz ayala. Biz sana söwýäsmi tur başakdan. Bismillah.